Assalamu alaikum dawallar. Her kimin öz pikiri bardyr bolin. Mena internetde halma da barada birgiden gurrunlary eşitip soňky wagtlar onuň aýdýan zatlaryna ananasym gelen o. Aýdýan zatlarynyň ýarysam ýalan. Mysal üçin daşy welaýatyň Saparmurat Turkmenistan etrafynda ýaş oglary eksperiment üçin kollanýanlyklar barada aýdylýar. Ýa-da daşy welaýatynyň polisiýa işgärleriniň işine nägele bolup işini taşlandıklar barada aýdýar. Han bu zatlara da kazasty ad familiýa ýokmy? Bular ýalan zatlary aýtmak bilen özüňize bolanlar açyrýaňyz. Özüňizem öň organ işläpsiňizmi näme? Siziň aýdýan zatlaryňyzdan Muhammed aga goldaman baha berýär. Onsoňam aňarda oturan ýeriňizde bir giden perspektiwasy zatlary etmeldi barada aýdylýaňyz. Siziň aýdýanlaryňyz edip hem organy tutulmagyna öz maňlaýyň nahyny özüň barbar. Nesip bolsa ýollar açyldy, biz ýurda dolanyp bararys. Aslida orada belirleýän ýeri ýok. Siziň maşgalaňyz, ählilatyňyz üçin häzirki wagtda belabetlere zolup ýollar açyldy. Tamam ýollar. Başga ýurtda işleýän ähli Türkmenistanlaram Allah'tan pena